Ey cemaatler, ey Türkmen Müslüman doğallar, imanlı sade milletle, näme gurrun geçti şu gecede? Behterin amal imanın içinde evvel 5 vakt namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar var. Fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur. Zehirler harap zaman bolupdur. Awwalin aydilyan zat palani namaz okuyup bada näme bolly? Palani 5 vakt namaza qatnaýada näme peýdasy bolly? Palani qatnapdy da oğul gydyn şeýtik gezip be. Yaşıma meňdeş palani mescidi bar ýa-da gıybetden başga zat işi ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide qatnap be, häzir bergisin berenak, ya mescide qatnap be, dogany bilen kepleşenak. Oham şi bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Oham kan adamlar öz ýandan özü pakirjik, ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaate varmalladan, ya okuysa da hevre çalasym okuýa. Oham hatta inni bir hatta varıptır cemaat gaw dikkat edeýin ha. Kur'an aýtýan musulman adam Allah Allah diýse ýüregi jaýlaşar diýe. Şu mahalkan gelin gyz erk adamlaryň soragy näme? Biz namaz okuysak ýüregimiz ýarylyp barýar diýe, gulaýyndan marp bilmeýäs diýe. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek. Qadrın bilen aýdyljak görüňler. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitdi dämi? Geçti, derrew geçti. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir ýeje tamam geçti. Bir döwrümizde geçecekdir ha. Olaqan şu ýurtda kim padşah varmış? 2000 ýyl mundadyr, 1500 ýyl mundadyr. Sasani padşahlar varmış. Eser var. Sürlük gitdi hemmesi. Döwür geçýändir ha, biziň döwrümizde geçecekdir ha. Gyzgyn bazary da bolsa, gyzgyn mektebi de bolsa, gyzgyn kelasy da bolsa, gyzgyn danışgasy da bolsa da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allanmellerdir ha, hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun, ondan siz Türkmen dogançyklarymyzda ak nasihat da. Şurun giňzat dehret kılıp namazlığı gaşin men barıp bilemek yürüğüm ýarylyp barýar diýip aýtdy. Oham ege okuýarsam da beter çalasym okuyup namazlygy ýygnamasam yürüğüm agzymdan çykyp barýar diýe. Häzir bir gow düşünmeli wurrunşy Kur'an aýdýa okuyup beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah aydiye Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diyse, Subhanallah diyse yürüğü jaýlaşmalydyr diye. Inni bir benden soragy men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam yürüğüm ýarylyp barýar diye men boljak däli. Men jogaby näme bolmaly? Meňe ýol näme aýtmaly? Ýoksa bir adam men howsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekdir şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdik. Emme bir sorag bir men namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diye. İnşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdyn, ýen aýdýan qadryny bilen aýdylýan görürüm. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. حديث صحيح متفق عليه. Peygamberimiz aýdýar, şeytan adamın damarlarının içinde kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Adamın kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Bu bennäni şeytan düp eýeläpdir da.
Ünni näme men waswas etdiye? Namaz okuysa bir neçe etdiyen günahları var, derro şonu yadyna salýar. Eger namaz okuysan, ol egin maşytan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysan, o irtibatyň aýyrmaly bolýan, haram irtibaty. Eger namaz okuysan, o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derro men yadyna salýar-da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir ülajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen kezmeli bolýar-da. Onun şeytan vasvas etdiye näme diye namaz okuysan o günahları, o etdiyen işleri äp bermeli bolarsyň diye. Onu äp berseň de sen zindigi etip bilmersiň diýip men yadyna salýar. Bir gezek yadyna salmaya o şeytanna sen eýäň huzuruny dur arasdaja bolly diýmeýe. Eýäňe bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýe. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefte yekti vayt yastabil. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve naziat. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim olsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedekde olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûndan ta kul a'udhu bi rabbin nas variyança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrun etdiye. Ve naziat kıyamadın gurrun. Ondan soň näme sure gelýär? Abasa ve tewalla. Qura kıyamadın gurrun ba. Ondan soň iza şems kuwirat kıyamadın gurrun etdiye. Ondan soň iza semaa fatarat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň weylul lil mutaffifin kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň iza semaa shaqqat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň ve semaa zatil buruj kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň was-semâi wat-târiq yawma tubla as-sarâir kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň sebbih isme rabbik kıyamatın gurrun etdiye. Bel tu'thirûnel hayâtad-dunya vel-âhiretu hayru ve abqa. Ondan soň hal atâka hadîsul gâşiye kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň vel-fecr kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň la uqsim o da kıyamatın gurrun etdiye. Hemme surelerde kıyamatın gurrun etdiye. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmar. Görýän kızatları geň zatdyr ha. Amma yetesâelûndan ta la uqsima var ýança. Ve leyli ila yaghşa kıyamatın gurrunma. Ve duhan içinde kıyamatın gurrunma. İqra kıyamatın gurrunma. İza zülzilet şodurşy kıyamatın gurrunma. Vel adiyat kıyamatın gurrunma. El qariya kıyamatın gurrunma. El hakumut tekâthur kıyamatın gurrunma. Veylul likulli humaza kıyamatın gurrunma. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din kıyamatın gurrunma. Teppette de kıyamatın gurrunma ba. Näjire musulman adam kıyamatı ýadydan çykarmaly. Şo namaz okuyup bilmeýe, howsala bolýar, dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşsin. Ey insan, ey aýaly erkek insan, Allah'ın huzuruny bir gün durmalysyň, şoňy ýadyna sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidin içinde yıkıcıdın bir gün Allah'a cevap vermeyeni yattan çıkarama. Şun ekser adamlı bilye ha şon pardygyny. Ýöne adamlaryň içinde toy, ýas, mereke, bazar, akşam yatıp erti turup öz bilmeýän bolup günni geçirip be. Yıkıcı kabry girşýanyk, yıkıcı da Allah'a cevap vermelidir ha. Soňram aleme berzahte yani dünya bilen kıyamatın arasında ve kıyamat gününe hem ruhi hem gövdesi kat horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýandyr. Bir okuyup çıksın belli olur näme-näme diyor. Şeytan awwal qısit kan baryan yerine bariye. Ohum adam näme etmeli awwalin zady bir kıyamat haçan kıyamada oracakdy belli de. Şayet öýmede yetmedik işte. Şayet ertiye turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gözüsin hiç bolup galýar. Men üstünde kan durmaýyn. Ikilenji wurrun. Ey cemaat. Ey şu biterde okuyup bilmeýän, bilkim şu okuyup bilmeýän niye bilkim dermanyny işsinna. Özüm bilýän nipde bir derdi we pakiriň kulak asyp bilen atda. Geçen heftede gurrun edendir. Ya ahully gitsin özün dogrulasyn ni pakir bir dermandan boş galyp
ya öz tekebbürlük edip ya näme kadip pakir boş var ya bir tofar. Ahun özü bir gün iki Allah'a cevap vermeli, qari da cevap vermeli, azançı da, karger de, düktör de, her kim olsun. İnsan Allah'a cevap vermeli. İkilinci gurrun Kul a'udhu bi rabbin nasin içinden. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadam şeytan eýlepdir de namaz okuyup bilinakda. Huday aýtdy. Bir gedek Allah di şeytan aňryk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdine gitdiýär diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manasy şo. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaydan şeytan iýdine gitdiýärdi. Oğlum bir adam näme etsin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, saat 10 bolupdyr, işte öyle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şonu birje 3 gaýtar aýsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beyik Allah'ın adını tuttuğunu dedi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birce 3 gaýtar aýsyn, elinden fereştele çekip gider. Birce gaýtar imtihan etsin. Birce gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bir auzu billahi diýip bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn 3 gaýtar aýsyn ograr. Elinden fereştele çekişerler. Ograk gider, şodur şuna dehret agaşy. Şonu aýtmagyny özüne agyryn bilmelilerdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, ey cemaat Resulullah'ın derman sözü. Men wagt azalyp barya derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdalyna şeytan negeler, ferişte degeler diýe. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatla ýadyna salyp, ay ertaşam okuyorsun. Ýene 10 nagadan soňra oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ýa haramyň içinde, ay sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ay sen mal dehretin, sen iň haram ahim. Ay sen bir zat ahim, ay sen biderek adam diýil. Näme etjeksen erti bir gün on şeýle ýatdyryr. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimizin sözü. Ey cemaat, derman gördüňdir, hayırlanyň. Bunu teberrük okuýaýyn. İza stayqaza ahadukum min manamihi fatawadda falyastanfir thalathan fa inne'ş-şeytan yabitu ala khayashimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt ya daňatanna ya azan çykynda ya qamat diýende hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir Arap dilinde yestenfir diýdigi gowd düşüneýliň, eliň menen agzyňa 3 gaýtar agzyň çaýkandan soň burnuňy 3 gaýtar suw çekmek we şonu pıňşyryp burnuň içindäki suw ep bermek. Peygamber aýdypdyr, şonu 3 gaýtar burnuňyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekden burnuňyň suwuny ýaxşy zyňyň daşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýatýandyr diýipdir. İnsanın zahir bedenini mikropşinasla diye ey cemaatla Resulullah'ın derman aydan sözü mikropşinasla aydiyanını özden insanın zahir bedenini in mikrop kan üşüyenler adam yatanı burnunun içi diye diyor. İnsanın zahir gövresini in mikrop kan üşüyenler adamın burnunun içi de.
İnşallah şunu akşam yatarsanız, erti sağa men iman menen sağa men örersiniz. Şonu dehret kılanyňyzda şu Resulullah'ın derman sözüni ýada salyň. Elin menen burnun edip su çekmeli we şonu pıňşyrmaly. Şonu gerşiňizden ýük aýrylan ýaly ihsas edersiňiz. Şu şeytan şu hafa çykyp gitýär. Näme diýip musulman adam bilmänşik bolmaly. Resulullah'ın derman sözü. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet-i müekkede. Bayet dehret kılanda Resulullah'ın ak sünnetinden burnun üç kaytar yuğulmalı. Köplerçe hasta zenanlı. Fakat burnun daşını yuğuyalı. Resulullah'ın sünneti bitmez onların. Şunu koç edip pışkırmalı, pınşırmalı, şu burnun suğunu zınmalı. Burnun suğu kän bolsa, döwrüňdäki adam şuluk bolsa, döwrüňdäki mulahaza etjek bolsaň, ýürekleri bulaşmaz ýaly, onu ýuwaşaňrak haly mulahaza edersiň ol öz ýerinde. Ýöne burnuň daşyny ýuwup sowulşmalydyr. Peýgamber aýdýar, akşam ýatsaňda şeytan adam burnuna ýatýanlar diýip aýdýar. Iň hafa zahir bedenine iň mikrop işleýän ýer özü. Ine bir de bir ýolunyň miri bolly. Arasda imanyň içinde ýaşap, şeytany özünden daş etjek bolsa.